Türkmenistanda döwlet medeniýetine hökmany abuna ýazylmak mövsümi başlandy. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä, hususan da Mary vilayetinde şuunlar döwlet neşirlerine abuna ýazylmagy mektep okuwçylary hem mezur edilýärler. Marynyň döwlet edaralarynyň işgärlerine mezuri ýagdaýda gadet jurnallara ýazylmaly diýerler. Hatda okuwçylara da Güneş jurnalyna ýazylmak üçin 14 manatdan enatalaryňyzdan kanikul gutaran soň pul getirin diýip aýtdylar diýip Marydaky habarçymyz aýdar. Türkmenistanda döwlet medeniýetine abuna ýazylmak ýylda 2 edek döwlet edara kärhanalarynyň üstü bilen guramaçylykly häsiýetde amal aşyrylýar. Döwlet edaralarynyň işgärleri we ýokary okuw jaýlarynyň studentleri üçin döwlet medeniýetine ýazylmak hökmany hasaplanylýar. Abuna üçin pul serişdeleri ýylyň dowamında 2 edek işgärleriň aýlyklaryndan we studentleriň stipendiýalarinden tutulýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary şuunlar Marda bilim puwdagynyň işgärleriniň 40 we 50 manat aralygynda, saglyk puwdagynda 50 we 100 manat aralygynda, gazy edaralarynda 50 we 60 manat aralygynda pul ýygnalýanlygyny habar berýärler. Adamlar halis pul diýilmeginden ýadadyk diýerler. Her sapar aýlyk alan wagtymyz aýlygy öýe eltmänkä gutarýarys diýerler diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň büdjet işgärleri ýyllyk medeniýet abunalygyndan başga da türli maksatlar üçin her aýda ençe megedek pul tapşyrmaga mejbur edilýärler. Döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerinden döwlet baýdagy prezidentiň portretleri, köçeleriň arasaçylygy we awadanlaşdyrylmagy, agaç ekişligi şeýlede köp sanly medeni sport hem beýleki köpçülikliň çäreleri maliýeleşdirmek we paxta ýygyma goşmak üçin ýygyderli pul ýygnalýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, Türkmenistanda gadet jurnallaryň satylýan ýerleri köpdel, sebäbi olara ýyla arasynda xaridar hem köp gözi ilmeýär. Gadetleri, jurnallary satyn alanyňa görä içinde okarýaly gyzykly zatlar ýok. Halkyň haly ýagdaýy barada hiç zat ýazylmaýar. Türkmenistanda näme bolup geçýänini bilip bolmaýar. Diňe gowy ýaşaýyş barada aýdylýar. Gadetleri okasaň Türkmenistanda diňe gowy durmuş, bolçulukly ýurtda ýaşalýar diýip ýazylýar, emma ýere un, ýag tapdyrmaýar diýip habarçymyz aýdýar. Häzirki wagtda ýurtda 30-dan gowrak gadet we ençime jurnal çapdan çykýar. Olaryň esasy mazmuny döwlet propagandasyna we ýurdun üstünliklerini wasp etmekligi gönükdirilýär.